Salam, oglanlar gowumy? Bolmaýar. Şu ogluň bar eken. Şuň bir gylygy bar. Sowgat bermeseň bolmaýar diýýär. Näli boldy? Üýtgäp durar eken. Men gorkunç gerek ýanymda. Ýok. Eldar Ahmedow, gel dostum. Eldary tanaýaň. Hawa. Biziň aýdymçy ýaşlygyna garamazdan halypa dostumyz. Hawa. Saňa hökman biz Eldar bilen maslahatlaşdyk. Hoja halypa biziň Eldar suwlarymyzdan sowgat et diýdi. Hökman. Ah, doganjygym, Eldarjan ömür bolsun. Janyň sag bolsun. Şunday hormat etýär-ä. Alladan gaýtsyn oglanlar. Näme birek-birege bütün öýde hormat edip ýaşamaly. Adam zapişatyn agam. Öň açylmadyk. Be. Hawa. Şony açyp içip göräm. Öň açylmadykmy toşno? Wapşe agam, öň açylmadyk. Bir açylmalaymy? Ellenmedik wapşe. Hany göreýli Allajan, özüm-ä elim degirsem bilerin, açylalmy, açylmasmy? Hany. Hany, Bismillah-Rahman-Rahym. Göräm, hany. Eee, açylmaýandyr-a. Getir men kömek edeýin açmana. Kömek? Edýän. Şeýtmeýin maglyňam. Şeýtme. Çyk ber hany halypa. Bir gelşime okalak gördüňmi? Gelşim diýen. Geliş diýen zat bilýäňmi sen? Aý bu orsa aýdaýmaly. Sen saklap dur. Okala diýä, okala. Bol bol. Aý ors beklep gutarar mı? Halypamyzyň ogly Şöhratjan, ýoluň ak bolsun, janyň sag bolsun. Bütin il-güne şu täze ýyl mana bir düşümli ýyl bolup gelsin. Janyňyz sag bolsun ogullar, hormatyňyza sag boluň. Dur göterşi. Daway. Ýok, aşak basmaly. Aşak basmaly. Oh. Şulara gidip bolýarmy? Şular gowy adamlar eken. Tüweleme, gowy zat döretdirler. Şeýlemi? Allajan nesip etsin. Her bir türkmen saçagynda ojagynda bolsun. Eldar. Boş baklaşkalardan maňa alyp gidýändirmi? Oglanlar, oglanlar, Eldar, Eldar, boş baklaşka gözleseň Şöhrada ýüz tutaýgyn, ol hemmesini ýygnap ýör. Ýygnap ýör näme? Aý men-ä hiç zat gürläbem durjak ýa şu taýda. Halypalaryň halypalary dur-da şu taýda. Türkmenistanyň halk artisti, halypa Akyş Saparow Halypa gowmy janyňyz sagmy? Türkmenistanyň at gazanan artisti Şöhrat Saparowdyr o, ýalňyşaýmaň. Halypalaryň halypalary biziň Türkmenistanyň halk artistimiz Kadyr Atabaýew hem-de Türkmenistanyň halk artisti Kerim Gurbanalyýew Alişana bar inim öwrenip gel diýen adam daşy. Jana bolam. Sag boluň. Agam. Hany bismillah. Ellerjan ömrüň uzak bolsun. Ömrüň uzak bolsun. Bitaraplyk baýramlygymyzyň öň ýanynda hem täze ýylyň öň ýanynda bir Gutly bolsun didarlaşalyk Allahym. diýip. Şuny gutlap geçeli. Hawa, Allajan näme Bitaraplyk Eldarjan baýramlygy. ömrüň uzak bolsun. Hawa. Ana. Napitiňe deme zadyňa. Men Kerimjana goşulýan. Şu ýerde derrew şu öz sözümem goşasym gelýär. Biziň 30 ýyllyk Bitaraplyk baýramymyz gutly bolsun Allahym. Gutly bolsun. Şu gün şony biz Bir öz-özümiz oturyp bir belläli diýip ýygnandyk. Sizem şoňa gabat geldiňiz. Şonuň üçin Eldarjan seňem ömrüň uzak bolsun. Mähriban inimiz Serdar Ahmedow barada näme gowy sözler aýtsaň aýdybermeli. Halkymyzyň öňünde gowy hyzmaty bilen çykyş edip ýör, özüniň gowy aýdymlary, sazlary bilen. Ine tüweleme şu şoň daşyndanam görýäňmi ine biznes diýlen zadam gowy zatda ine bir bal ýaly suwlary çykaryp halkymyza hyzmat edýär. Halkymyz şu şu Eldares şu suwuny içip hemme rahatlanyp köp sag bolsun aýdýar. Men köp oglanlardan eşitdim şony. Diýmek halypalar onda maslahat berýär Eldars napitogy dogry dälmi? Neme diýýär Kadyr Atabaý şu ýigide müň hünärem az. Müň hünärem az. Berekella. Ýene bir zady goşasym gelýär. Ýene bir Ýurdumyzda zady ýaýrap ýörsün seniň napitogyň. Ine sag bolsun aýdýar Eldaris ýagny Eldar Ahmedowa-da bize hormat Bitaraplygymyzyň 30 ýyllygy golaýlap gelýär. Täze ýyllar gelýär. Baýramlar gutly bolsun. Toý hawa. Şoň üçinem oglanlar hemmäňize toýly günlerde, ýagşy günlerde duşmak hemmämize nesip etsin. Taňryýalkasyn aýdýan. Gutly bolsun. Gutly bolsun. Halypalaryň halypalary Türkmen aýdym-saz sungatyny dünýä tanadan adamlar şular Eldaş Napitowy maslahat berýärler. Janyňyz sag bolsun halypalar. Sag bol Şöhrat. Kaka sag bol kaka. Janyňyz sag bolsun. Sag bol Spasibo. Şöhratjan. Janyňyz sag bolsun. Spasibo. Ine goýandym kaka seret ine. Goý görkez görkez.